Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 22-nji sentýabry hepdäniň anyny eferde habarlar gündeligi. Gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýaryn. İran'ın prezidenti Hassan Rouhani, Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın hoply raketalary öndürmegi toktatmagy talep etmegine garamazdan Tehranyň öz raketa programmasyny dowam etdirjekdigini we ýurdun harby ukybyny artdyrjakdygyny aýtdy. Biz öz harby kuwatymyzy saklaýyş faktory hökmünde arttyrarys. Biz öz raketa mümkinçiliklerimizi güýçlendiririz diýip Rouhani 1980-1988-nji ýyllaryň Iran-Irak uruşunyň hatiratyna 22-nji sentýabrda Tehranda geçirilen harby paradda aýtdy. Biz öz ýurdumyzy goramak üçin hiç kimden ruhsat soramarys diýip Rouhani belledi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump 19-njy sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda eden çykyşynda Irany terrorçylary goldamakda aýplady we Tehranyň hökümetini korrumpirlenen diktatura diýip adlandyrdy. Şeýle-de Trump Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki agdalaryny Iran babatynda has bir herekete çağırdy. Donald Trump dünýäniň iň täsirli 6 ýurdunyň şol sanda Birleşen Ştatlaryň Iranyň ýadro programmasy boýunça baglaşan ulalaşygy barada söýlen sözünde Washingtonyň eger ulalaşyk ýadro programmasynyň döredilmegine mümkinçilik berýän bolsa onuň bilen ulalaşyp bilmejegini belledi. Ýewropa Geňeşiniň karar çykarjy edarasy Ministrler Komiteti Ortiýetiň häkimetleriniň opozisiýon lider Aleksey Navalnyň hukuklaryny depelemegini dowam etdirýänligini aýtdy we Ortiýeti Navalnyň Ortiýetiň prezidenti wezipesi urundaky saýlawlarda çykyş etmegine ruhsat bermäge çağırdy. Ministrler Komitetiniň 21-nji sentýabrda aýtmagyna görä, Ýewropanyň adam hukuklary boýunça sudunyň Ortiýetde Navalny we onuň bilen bilelikde sud edilen ýarany babatynda gozgalan işi esassız diýip fevral aýynda çykaran kararyna garamazdan Navalny eden etdilikli hem adalatsyz tutsaglygynyň netijelerinden ejir çekmegini dowam etdirýär. Ortiýetiň Adalet Ministrligi komitetiň bu beýanatyna jogap berip, Ýewropa Geňeşini öz ygtyýarlygynyň çäginden çykmakda we 2018-nji ýylyň prezidentlik saýlawlarynyň öňü tirasynda Ortiýetiň häkimetlerine syýasy basyş etmäge synanşmakda aýplady. Komitetiň beýanatynda Navalnyň maliýe jenatlary bilen bagly aýplamalaryň esasynda 5 ýyllyk şertli tutsaglyga hökm edilmegi baradaky karary gaýtadan seredilenligi aýdylýar. Ortiýetiň häkimetleri Navalny kesilen işiň onuň döwlet wezipesinde işlemegine ruhsat bermeýänligini aýdýarlar. Navalny 2018-nji ýylda Ortiýetde geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna dalaş her hökmünde gatnaşmak isleýär. Ukrainanyň sudy 22-nji sentýabrda Mikhail Saakashviliniň Ukraina dolanmagyny degişli iş boýunça dinlenşige başlady. Ukrainanyň häkimetleri Saakashviliniň 10-njy sentýabrda Ukrainanyň Polşa bilen terkedini bir kanun ketip geçenligini aýdýarlar. Gürjistanyň öňkü prezidenti we Ukrainanyň öňkü regional gubernatory Saakashvili Lviv şäherinde geçirilen sud dinlenşigine gatnaşmady. 10-njy sentýabrda Ukrainanyň polisiýasy Saakashviliniň Lviv şäherinde yerleşen mehmanhanasyna baryp oňa döwlet terkedini bodonlugy hakynda resmi nama gowşurypdy. Şondan beri Saakashvili onuň öz sözlerine görä özüniň goldaw tapmak we Ukrainada siýasatçylary gymyldatmak üçin Ukraina täýat etdi şol sanda Kiýewe bardy. Ukrainanyň baş prokurory Saakashviliniň tutsak edilmejegini we Gürjistana tapşyrylmajagyny aýtdy. Saakashvili 2004-nji we 2013-nji ýyllar aralygynda prezident bolan döwrüne degişli korrupsiýa bilen bagly işiň esasynda Gürjistan tarapyndan gözlenýär. Qazaqstanyň parlamenti Qazaq türkmen serkedini ketkitlemek meselesine sereder diýip Qazaq mediasy 22-nji sentýabrda habar berdi. Qazaqstanyň parlamentiniň aşağı öňüň metbuat gullugyna salgylanyp habar berilişine görä, mejlisiň maslahatynyň gün tertibinde deputatlaryň Qazaqstanyň Qazaq türkmen serkedini ketkitlemek boýunça Türkmenistan bilen ulalaşygy degişli täze tasdikleýiji dokumenta seretmegine we onuň wagt möhletini ketkitlemegine garaşylýar. 2017-nji ýylyň 18-nji aprelinde Astanada Türkmenistanyň we Qazaqstanyň prezidentleri strategiki hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdiler we bu ulalaşygyň iki ýurdun arasyndaky serhet meseleleriniň ählisini çözjekdigini aýtdylar. Türkmenistan Qazaqstan bilen özara serhedini ýygy-ýygydan ýapýar. Soňky ýylda türkmen häkimetleri Aşgabatda 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda geçirilýän ýapyk binalarda we töwer sungaty boýunça Aziýa oýunlary bilen baglylykda 5-nji sentýabrdan başlap 27-nji sentýabra çenli Qazaqstan bilen serhedini ýapdy.
Türkmen häkimetleri bu çäreni şirketlerdäki howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek maksady bilen düşündirdi. Türkmenistanyň we Gazakstanyň özara şirketiniň uzunlygy 379 kilometrden ibaret. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat 2017 Mir wadaryna harit hem alyjy da gytalýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlarynyň başlanmagy bilen paýtagtyň iň iri bazarlarynyň birine ady haritlary barka gytalyp başlady. Şeýle de sebitiň ýaşaýjylary zerur gündelik haritlar üçin inçe kilometr ýoly piýada sökmäge mejbur boldylar. Ýatlatsak, Aziýada 2017 oýunlarynyň başlanmagy bilen ýarışlaryň geçýän Olimpiýa toplumynyň gawat garşysyndaky parahat 1 we 2 etrapçylaryna barýan ýollar dol petiklenip, şol töwerekde umuman awtolog hereketi gadagyn edildi. Bu çäklendirmeleriň netijesinde beýlik kynçylyklar bilen birlikde sebitiň adyk üçünçiligini bökdünçlükler ýüze çykyp başlady. Bugünler Aşgabatyň iň iri bazarlarynyň biri bolan, şeýle de parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçylarynyň 10 miňlerçe hojalygyny zerur haritler bilen üçin edýän paýtagt bazarynyň tekçeleri boşap, käbir dukanlar öz işlerini togtatdylar. Özünü Ahmet diýip tanıştyran, il içinde Mir bazar ady bilen tanalýan bazaryň süwdegäri sebiti haritlary getirmekde uly kynçylyklar çekýänligini gurrun berdi. Haritlary dukanlarymyza getirip bilmeýäris. İň goloy 4 kilometr daşlykda ulugdan düşürüp daşymaly bolýar diýip Ahmet aýdýar. Ahmet bu ýagdaýlaryň fonuny goşmaça transport sebäpli haritlaryň bahalaryny artdyrmaly bolýanlyklaryny da aýdýar. Onsuzam bazar boşak galdy. Eginleşlerim beýdip süwda edeniňden dukanlaryny, yapanlaryny has gowurýarlar. Adamlarym kän bir zat alyp duranok. Biz hem ziýany galmajak bolup haritlarymyzy gymmatladyar diýip Ahmet sözüni oşdy. Bazarda haritlaryň gytalmagy we gymmatlamagy yerli ýaşaýjylara hem uly kynçylyk döredýändigini üns çekilýär. Bizinni inçe kilometr ýoly piýada söküp, uluglaryň gatnaýan ýoluny çykyp, şäheriň beýleki bazarlaryna gatnaýarys. Gerek ýaragyny alanyň bilenem. Ýene yssyk howada agyr ýüküň bilen ýygyny aşmaly bolýarsyň diýip 50 ýaşlaryndaky tuwuk daýda Adatlyk radiosynyň yerli çeşmelerini gurrun berdi. Bu ýagdaýlaryň fonunda parahat 1 we 2 etrapçylaryna barýan ýollaryň petiklenen we bazaryň töwereklerini adamlaryň haritlaryny daşap bermegi hödürleýän ýörüýte arabaly hammallar ýygnanyp başladylar. Aglaby ýaş oglanlardan ibaret hammallar öz hyzmatlary üçin 10 manat alýarlar. Şol bir wagtda olar polisiýa işgärlerini görünmän, buky hereket etmeli bolýandyklaryny da aýdýarlar. Eger de polisiýa biriniň haridyny daşap barýanyny göräýse, elinden arabaňy alyp, gorkuzyp kup goýberýär diýip 13 ýaşyndaky mergen gurrun berdi. Ýatlasak, mundan başy Aşgabat 2017 oýunlarynyň öň sirasyna gurrunu gidýän sebitlerdäki ýarym ýer zeminlerde ýerleşdirilen ählik hususy dukanlar hem mejburi ýagdaýda ýapylypdy. Gal berse de Türkmen häkimetleri ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlaryny giňden wasp edip, olaryň ýurdun awraýyna awraý goşýanlygyny tekrarlasalar da, olaryň adaty ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna ýetirýän oňoýsuz täsiri barada hiç zat aýtmaýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com.
Gepliyer Adatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Aşgabatda ýapyk menalarda Waytewer sungatywynça 5-nji Aziýa oýunlary dowam etdirilýär. Guramaçylar bu çäräni şöklendirmek üçin daşary ýurtly jurnalistleriň ençimetini çağırdylar. Emma soň birnäçesiniň akkreditasiýa ruhsatyny elinden aldylar. Olar ýurda barmagy ruhsat berenlerini bolsa berk gözegçiliginiň astynda saklaýarlar. Adatlyk Radiosu bilen gizlenlik şertlerde söhbetdeş bolan jurnalistleriň biri häzirki wagtda Aşgabatda daşary ýurtly jurnalistleriň köpüsine hatda ýarışlary surat almagy we video düşürmäge ruhsat berilmeýänligini gurrun berdi. Günbatarly habar beriş serişdeleriniň wekili her bir jurnalistiň ýanynda 2 tane syýahatçylyk ýol belediniň berkidilenligini, olaryň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komitetinde öz kuratorlarynyň öňünde günde 3 gedek hatawat bermeldigini ýaşyrman açyk aýdýandygyny gurrun berdi. Meniň ýanymda 2 tane giýit bar. Olar mudama diýen ýar gapdalymda. Bu biziň Aşgabatda baran wadymyda öňümizde goýulan şertleriň biridi. Men öz başda kereket edip bilmeýärin. Olar mudama ýanymda bolmagy borçly. Olar özlerine şeýle tawsyryň berilenligini aýtdylar. Olar her gün 3 wagtyny öz kuratorlarynyň öňüne hatawat bermeligini hem ýaşyrmadylar. Olar ýaşlar, ýigit we gyýyt. Öz sözlerine göre olar ýerli ýokary okuw jaýynyň studentleri. Olaryň ingilisçesi hem erbetdäl, olar maňa terjime edýärler. Meniň düşünşime göre bize 2 sany giýdiň berilmegi olaryň jurnalistler bilen açyk gepleşmeginiň ýa-da ýöri togurluklardan haýsda bolsa bir zatlary ýaşyrmagynyň öňüne almak maksady bilen bagly. Dip Adatlyk Radiosynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Onun sözlerine göre daşary ýurtly jurnalistleriň Aşgabatyň daşyna çykmagyna ruhsat berilmeýär. Üstesine olara isleýän ýerine gitmäge hem ýol berilmeýär. Jurnalistiň sözlerine göre sport ýarışlarynyň geçýän obýektleriniň territoriýasy polisiýanyň işgärlerinden we köçe tüpürüjilerden hirindikyn. Bizdiňe häkimetleriň makullan ýerlerine gidýärler. Biziň baran ýerlerimizde ýuwulyp ýalpylap duran köçeler meni geň alyrdy. Köçe tüpürýän denanlar ören köp. Olaryň hemmesi milli geýimli. Emma bize olar bilen gepleşmäge we suraty düşürmäge ruhsat bermeýärler. Köplenç Olimpiýa komitetiniň azad atly ýol başçysy biziň ýanymyzda ýörýär. Ol daşary ýurtly habar serişdeleriniň oýunlar barada diňe pozitiw täzelikler ýazmalygyny aýdyp mudama öňünýär. Şeýle-de men polisiýa işgärleriniň sanyna geň alym. Her 20-30 metrden bir polisiýa duranlar. Dip jurnalist özünde galan täsirini paýlaşdy. Gizlenlik şerti bilen söhbetdeş bolan kardeşimiziň şeýle-de gurrun bermegine görä, Aşgabat oýunlary sebäpli baran daşary ýurtly habar beriş serişdeleriniň aglawatyny ýarışlar dälde dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň biri barada maglumat gyzyklandyrýar. Meniň bu ýere elbetde oýunlar üçin gelmedik ýeketek bir adam därligimi ýaşyrjak däl. Biz Türkmenistany görmek we adat türkmenler bilen gepleşmek mümkinçiligine eýe bolmak umyt edipdik. Emma bize gynansak da şeýle mümkinçilik bermediler. Bize Aşgabatyň daşyna gidip bilmejekdigimiz aýdanlaryny men hiç bolmanyna ýerli wagdarlara we edaralara baryp surat almagy umyt edipdim. Emma häzirlikçe bu başa barmady. Bizdiňe berkarar sögda merkezine gatnaýarlar. Emma muňa garamazdan biz bu syýahatdan iň peýdaly maglumaty eýe bolmak üçin elimizden geleni ederiz. Dip jurnalist aýtdy. Aşgabatda geçýän ýapyk binalarda Waytewer sungatywynça 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylary ýarışa çağırılan sportsmenlere, mihmanlary we jurnalistlere ýanlarynda ýol biletleriň bolmagynyň wiza berilmegi üçin esasy şert bolup durýanlygyny birnäçe ay öňünden duýdurupdy. Türkmenistana syýahat edýän syýahatçylaryň ýanynda mudama ýol bilet bolmalydyr diýilip guramaçylaryň maglumatyny aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri günbataryň awrayly habar beriş serişdeleriniň birnäçesiniň şol sandy Britaniýanyň The Guardian neşriniň we Associated Press agentliginiň jurnalistlerine Aşgabatda barmagy ruhsat bermedi. Guramaçylar ýapyk binalarda Waytewer sungatywynça 5-nji Aziýa oýunlaryna öň berilen akkreditasiýalaryň ýatyrylmagynyň sebäbini bu habar beriş serişdeleri tarapyndan gyzyklanmanyň ýokary derejesi bilen düşündiripdir. Adatlyk Radiosynyň akkreditasiýa üçin ýüzlenmesine hem jogap bolmady. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men ýogsun Annurwan.
Aşgabatda yapık günalarda we sögüs sungat boýunça geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlaryny beýan etmäge garan daşary ýurtly jurnalistleriň biri adynyň aýdylmalyk şerti bilen adatlyga özüne galan täsirler görüň berdi. Türkmenistanda bolan bir hepde golay wagtymdan menne garjysyk duýgular galdy. Bir tarapdan men açyk asmanyň astyndaky Ogodon şäheriň gözelligini, oýunlara tomaşa etmäge hemde öz sportsmenlerini gorlamagy bilen müňlerçe türkmeniň güler ýüzüne, öz dugşana adamlaryň rekimdarlygyna, adamlaryň şeýle köp meçwerde öz däplerine eýerişine we aýal gyzlaryň Ogodon köýneklaryna haýran galdym diýip jurnalist aýdýar. Yönel sport tesgalarynyň yerleşýän ýerine her 50 metrden şäheriň galan ýerlerini her çüňkde boýlan polisiýa ofisiýerleriniň köplüginden ören hopuganlygyny emma yerli adamlaryň muňa öwrenşini meňdeýänligini hem belleýär. Meniň ýanyma ýol bölet edip 25 ýaşyndaky student beni goşdular. Onuň ingilisçesi fransuzçasyndan hem gowşagrakdy. Ol görmegi we mulakatlyk ýöne beýle bir bileti geldi ýa ýitidäl. Meniň ýanyma berketilen ikinji student 22 ýaşyndaky oglan we ingilisçe bilmeýär. Onuň kakasy hökümetde işleýär diýip daşary ýurtly jurnalist olaryň ikisiniň hem günüň dowamyny bir näçe gedek daşary işler ministrligindäki we milli telewizionyadaky başlyklaryna hasabat bermeligini belleýär. Olar öz başlyklarynyň ruhsat almadan hiç bir karara gelmeýärler. Maňa ýygyderli etwan edýärler. Ertirlikden nahara, mehmanhana açanly, hatta tuvalete gidemde surat alýan wagtymda hem ýyrymdan aýrylmaýarlar. Olar maňa suraty düşürmelik barada hiç zat diýmeýän hem bolsalar, men ýazgy diýen wagtym süýsegärleriň o taýdan gitmegini buýurýarlar. Köçelerde, her çüňkde we olimpiýa toplumynyň içinde müňlerçe tämirleýiji bar. Olar içeride 10 adamdan topar tutup işleýärler. Ýöne ol meniň polisiýa işgärlerini surat almagymy halamady. Olar öçürdüýdi. Men öçürmedim diýip jurnalist aýdýar. Şeýle de jurnalist maglumatyň azlygyny, guramaçylygyň garym gatymdygyny belleýär. Hemme zat programmadan özüňe we şu hem kynçylyk döredýär. Her bir telekanalyň we gaziýetiň resmi sesi eýerýän we ýasamak hem lowurdawk propagandanyň hemme ýerde gyýgyryp duran ýurduny jurnalistler hakyky maglumat bilen üpjün etmek birinjiden kyn bolsa ikinciden tebigi därlip Adatlyk radiosynyň söhbetde aýtdy. Şeýle dolu özüne kän gedek şähere syýahat etmegi teklip edenliklerini belledi. Beýleki jurnalistler bilen bilelikde awtobusly binalary we müzeýleri görmäge gitdiler. Baran ýerlerimizin hemmesinde prezidentiň ýüzüni görýäris. Köçelerde, dükanlarda, taksilerde, mehmanhanada, hatta uçorda hemme ýerde prezidentiň ýüzi. Men onuň kitaplaryny, oňa berilen sowgatlary, onuň tigirlerini, 4 ayakly motoruny surata düşürdüm diýip daşary ýurtly jurnalist Aziýa oýunlarynyň açylyş dawrasyna ýurtda döredilen ägirdul şahsiýet kultunyň açylyp görkezlendigini hem sözüne goşdy. Jurnalist hormatly prezidentiň açylyş dawrasyna Sowet ähengini 22 minutlap sözländigini we muňa hem adamlaryň enlik kolonial görnenligini belleýär. Soňal prezidentiň oýunlar başlananyny ikinji gedek sözländigini aýdýar. Şeýle de jurnalist 4 sagada çeken we türkmen medeniýeti we taryhy barada gurrun berýän çyraly ýalpyl tomoşada bir gedek hem islam dininiň we orsiýetiň agdalmanlygyny geň görüpdir. Men şähere syýahata gitmän aýdaly atletleriň türgönleşik geçişini surata düşürmekçi boldum, emma bir mümkin bolmady. 4 günläp tagarla edenimden soň men ahir bu işi öz ýol biletlerimiň gödegçilik aslynda amala asyrdım diýip jurnalist aýdýar. Oňa olimpiýa obasyndan daşyna ýeke gitmegi agdamada diýipdirler. Şeýle de şäheriň daşyndan surat alsa deportasiýa ediljekdigini duýdurypdyrlar. Oýunlar başlanandan 5 gün soňra guramaçylyk biraz rahatlaşdy. Sebäbi häkimetler her bir jurnalistiň öz ýazan görkezmeler esasyna hereket edýänligini görýärdiler diýip Adatlygyň söhbetde aýtdy. Aşgabatda Aziýa oýunlaryny beýan etmäge goýberilen daşary ýurtly jurnalist Alham Merzi Aşgabat ädimine eýermejek jurnalistlere wiza berilmänligini hem sözüne goşdy. Ýönel ýurtda hökümet tanqidçileriniň, aktivistleriň we jurnalistleriň ýanalysyndan, gorkuluşyndan, türme basylşyndan we hatda gynalşyndan habarlydygyny aýtdy hemde gizlin hat alyp Aşgabatda ýaşaýan yerli aktivistleriň biri bilen duşşanlygyny sözüne goşdy. Bu duşşuk barada belki de oýunlar tamamlanandan soň jurnalistiň öz görrüň berer. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrik başlaýar.
Bu rubrikasynda siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Adatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Okuyjymyzyň haty bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Watan we hökümet sözlerini garşdyrmalyň. Adatlygyň sahypasynda bir ýazgy okuyan wagtym kommentariýanyň arasynda bir ýyleşimiz watan we hökümet sözlerini garşdyryp ulanypdyr. Şu ýazgyny ýazmagyň sebäbi hem hut şol sebäpden. Watan dogduk depäň, göbük ganyň daman ýeri, suwuny içip, howasyndan dem alyp, çüregini ip ösüp ulan ýerimiz mukaddesdir. Biziň üçin gaty gymmatlydyr. Watan üçin jan berýäris, watan üçin gan dökýäris. Watan uğruna köp zatlardan jyda düşýäris. Watan ar namysdyr. Hökümet bolsa halk tarapyndan saýlanylyp seçilen we ýurdu dolandyrmak, tawşyrylan, ynanylan bir topar adamdan ibaratdyr. Hökümetler edebi däldir. Olary halk saýlaýar we halk hem gözipesinden oşadýar. Halk hökümetden hasap soragyny bilýär. Yeri gelenne korrupsiýa watan, ýurda hyýanat eden namart hökümet we oňa hyzmat edýänler gözünek arkasyna hem geçirilip bilinir. Gynansak da biziň ata watanymyz Türkmenistanyny da bu iki sözüň tapawudyny bilmeýän gaty köp adam bar. Beýle adamlara polisiýada, mekteplerde we beýleki döwlet edaralaryna hem duş gelmek bolýar. Basgyçy rejimler üçin bolsa bu iki sözi garşdyryp ulanmak gaty peýdaly we şol bir sanyny gerekli zat. Diktaturanyň basgynyň bar ýerinde her hili propagandalar bilen gazet, jurnal, telewizioniýa, radio we şoňa meňzeşler hökümeti watana deň edip görkezýärler. Hökümet gitse hamala watan ýykyljak ýaly ýa-da bolmasa, watany hökümet aýakda tutýan ýaly. Bu propagandalar bolsa, Türkmenistan ýaly ýaş we entek ösüşde bolan ýurtlarda gaty gowy işe ýarýar. Has öte gidip ýurdu dolandyrýan adama arkada serdar, watan ogly, gahrman ýaly lakamlarym daklýar. Hormatly arkadag we gadyrdan okuyjy, bu iki sözi garşdyrman ulanmagyňyzy we hökümete garşy çykýanlary watan döňügi diýip türmelere basyp durmagyňyzy soraýaryn. Hemme öten ýurtlarda prezidenti, hökümeti we beýleki ýurdu dolandyrýanlara garşy çykyşlar, olara agyr soraglarym soralýar. Ýeri gelende gözipesinden hem uzaklaşdyrylýar we bu watan döňükligi ýa-da watana hyýanat edip atlandyrylmaýar. Bunun adı bolsa adalet. Hormatly dinleýijiler, bu tekst hatda ýazylyşy ýaly okolly. Ol Adatlyk radiosynyň pozisiýasyny şöhürlendirmeýär. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Adatlyk radiosy. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Demirgazy Koreýanyň lideri Kim Jong-un Amerikan prezidenti Donald Trumpy akylyndan adaşan diýip atlandyryp, ol Demirgazy Koreýany bütünlüği dargatmak bilen haýbat asanlygy üçin agyr baha törärdi. Kim muny täze sanksiýalar boýunça Birleşik Ştatlaryň ýol başçylygyna alınıp barlayan soňky tagallalara we Trumpyň 19 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyny eden çykyşynyň jogabyny aýtdy. 21 sentýabrda Trump Hanyan bilen iş tarşýan şahsiýetleri we kompaniýalary nişana almak bilen Demirgazy Koreýa baradäki sanksiýalaryň ýeňildilmegi hakda bir fermana gol çekdi. Ol jurnalistlere dörli guramalaryň Demirgazy Koreýanyň rejimini maliýet aýdan goldamagy kabul ederliksiz diýdi. Trumpyň aýtmagyna görä bu ferman Pyongyanyň atom ýaraklaryny öndürmek orny edýän tagallalaryny maliýeleşdirýän girdijini peseldir. 22 sentýabrda Kim Trump aýtjak sözlerini saýlanyna sypaýlygy öwrenmeli. Dünýäniň öňünde sözlerini kime gönükdirýändigi hakda oýlanmalydy. Men Birleşik Ştatlarda ýokary serkerdelik hukugyna eýe bolan adama öz çykyşyny
ýurduna Demirgazyk Koreýany doly dargatmaga çağırış edenligi üçin agyr baha tölederin diýip kim aýtdy. Günörte Koreýanyň mediýasy soňra Demirgazyk Koreýanyň ýokary derejeli bir diplomatynyň öz ýurdunyň ýoş okanyna ýa onuň defesine vodorod bombasyny sinag etmeginiň mümkindigini aýdandygyny habar berdiler. Trump 19 sentýabrda BMG'niň baş assambleýasyny eden çykyşyna kime raketa adam diýip salgylanyp, bu gorama agda döwletleri Demirgazyk Koreýadan abanýan hawplaryň garşysyna has bir liniýany ýerlemaga çağırdy. Günörte Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in 21 sentýabrda Demirgazyk Koreýanyň ýadro krizisine durnukly usul bilen çemeleşmegi teklip etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň hawpsuzlyk Keňeşi Demirgazyk Koreýanyň ýadro ýaraglary we ballistik raketa programmalary sebäpli onuň garşysyna bir näçe gedek sanksiýa girdi. 18 sentýabrda Pyongyang sanksiýalaryň artdyrylmagynyň we edilýän basyşlaryň özüniň ýadro programmasyny çalsandyrmagyna getirjekdigini duýdurdy. Trump täze sanksiýalar eglan edenine Hataýyň Merkezi Bankynyň Demirgazyk Koreýa bilen sewda işlerini toktatmak boýunça beýleki banklara buyruk berendigini aýtdy. Bu çäre ýük we sewda ulgamlaryna öz için alýar. Trump'ın aýtmagyna görä ol Amerikanyň gazna departamentine Demirgazyk Koreýa bilen baglanşykly sewda işlerine transaksiýalary amala aşyrýan taşary ýurt banklaryny hem cezalandyrmaga yktyýar beripdir. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanda ýawuzlyklar gün saýyn möwjeýär. Jewzan welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde dinýaly jeňçiler hereket edýär. Welaýatda türkmenler we özbekler goçum bolup ýaşaýar. Jeňçiler hemem olara garşy güreşýän Erbeki atly yerli ýaraglylaryň milleti türkmen ýa-da özbek bolup durýar. Jewzan welaýatynyň Hamyab etrawynyň owalaryna da jeňçiler ýeçilik edýär. Hamyabda umuman türkmenler ýaşaýar. Welaýatyň Derdap we Goştepe atly etraplarynda bolsa Islam döwleti diýilen toparyň militanlary höküm sürýär. Daişe goşulýanlaryň sanynyň barha köpelýanyny yerli resmiler aýdýar. Jewzan welaýatynyň hakiminiň medbugat wekili Muhammed Rıza Gapurynyň aýtmagyna görä, welaýatyň Akça etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Newit 5 atly harby çärede 20 jeňçi öldürilipdir. Ölülleriň arasynda Talibanyň 2 meşhur komandir hem bar. Welaýatyň etraplary jeňçilerden arasalanýança harby operasiýa dowam eder. Welaýatdan jeňçileri ýok etmek boýunça hökümet güýçleri kararly diýip Gapuri belledi. Amaliyat 95 در مربوطات ولسوالی Akça 20 نفر کشته دارد چه بساق و قارسیب. Emma Taliban hareketi Gapuri'nin aýdanlaryny yalanlady. Çatışykda Talib söwüşçilerine ziyan yetmendigini bildirdi. Uruşda Awgan güýçlerine uly zarba urulandygyny olar dawa etdi. Ýöne çaknaşykda iki tarapyň asuda ilata ziyan ýetirýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Jewzan welaýatynyň 7 etrabyndan halk uruş sebäpli göçüp çykmaga mejbur bolýar. Daesh militanlarynyň zulüm tutemine çydap bilmän 2000 gurrak maşgalanyň Derdap etrabyndan bosup çykandygyny etrabyň hakimi Baz Muhammed Dawar Azatlyk radiosyna aýtdy. Daişde manamın da qaydalarını wazı qilgan Derzobga. Kimin pamul uluswari Derzobdan bijo bolgan. Hakimin aýdysynça Daişçiler halkyň malemlegini talap alýar. Islam döwleti atly topara goşulyp eline ýara galmaga yerli ilaty olar mejbur edýär. Etrapdan bosup çykan ýaşaýjylaryň uý jaýyna we ýer ýurduna Daesh militanlary ýeçilik edýär diýip hakim Baz Muhammed Dawar gurung berdi. Uşa mardımlar ki jayından qaçyp bejo bolgan, awla kelip ularny oýga jobajo bolgan mardymdy baglaryny mutalaşy qilgan, taraj qilgan, ýagma qilgan, mardymdy zaminlaryny ular kelip bazur alyp atypdy, mardymdy bir aftar berilýär, bir Daişde bir sarboz berilýär. Har xonawada mana bunday gaplarni wazı qilýar Daişler. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.